2026 ýylyň reňki yglan edildi. Pantone Renk Instituty 2026 ýylyň renk hökmünde bulut tansçysy Cloud Dancer öwüşgünli ak renk yglan etdi. Institut onu moda, dizayn we interýerler üçin kämil derejeli boş kenler hasaplaýar. Hemde sağlaşykly we rahatlyk bilen püröpürlenen ýyp suratlandyrýar. Pantone Renk Institutynyň prezidentiniň ornwasary Lori Pressman 2026 ýyla golaýlaşdyrmazça evolýusiýanyň geçiş döwründägi aýdyň bolýar. Adamlar ähli ananyan zatlanmady. Näli ýaşamak we nirde ýaşamak isleýändigimizi şuha aslynda goýýarlar diýip aýtdy. Lori Pressman adamlar üçin dem dürsemegiň, ýagny gof galmagalyň, hasardynyň azalmagynyň, köpräk ýönekeýligiň derurdygyny aýtdy. Şeýle de ol rahatlyk diýilenne köpleriň ýönekey ak renki saýlajakdygyny sözüniň üstüne goşdy. Bu barada siziň pikiriňiz nähili? Siz haýsy renki saýlardyňyz?